Ha sen zaçmaç edemen abla karaş. Açsana yüzünü, yüzünü açtan gelsene. Yüzünü açtan gelsene. Meň zarýadym ölüp dur, zarýadym ölüp dur. Zarýadyň ýaňy bardy ýa men efiriňden kowan wagty. Bardy indi gutaryp dur. Maňa gara Abdulla, sen huýeje dostan dime? Ha? E, huýe demedem-ok, zadam edemok. Adamlary efiriňe alyp men hakda gepledesin gel otammy? Ha? E, men seň bilen işim ýok. Efir alyp adamlary sen hakda gepledeýin Abdulla, islisenmi? Sen Menem sen hak senem men hakda gürledeňok menem sen hakda gürledemok galyberse galyberse. Sen nime meni aldajak bolsan men gözümem inanmaýyn ýa saňa inanaýynmy? Seret Men görmedim ben. Bir bir ýuwaşrak gürlesene. Maňa gara sen maňa meniň efirimde men sen diliň bilen gepleşeýin ýuwaş gürlememmi gaty gürlememmi ony Aýdyp bilmisen düşündiň. Sen ýaňy öz efiriňde Bir ylalaşaýyň how. Millet parazy çagyrdyňdan meniň üstümden gepletdiň. Aýşer ekeniň üstünden gepletdiň dogrymy? Eý Dursoltan seret senem oňa sökdüň olam saňa sökdi şeýdibem şu mesele başlady dogry dälmi? Makara! Abdulla! Milletparaz Abdulla! Ine şurada efirde oturanlar şaýatdyr ki bu haramzada başlatdy.